Özüni dünýä tanadan SC Elite Group bilen söhbetdeşlik ederis. Meň adym Serdar Çaryýew. SC Elite Group kompaniýanyň esaslandyryjylarynyň birisi men. Biziň kompaniýamyz Türkmenistan tarapyndan tassyklanýan uniwersitetler bilen ýakyn gatnaşyk saklap we bu uniwersitetlere on ýylyň içinde bäş müňden gowrak okuwçy getirdik. Menem Gülçynar, özüm Bagty Şeker uniwersitetiniň ikinji ýyl talyby, kinematografiýa ugrundan okaýan. Menem SC Elite Group saldy. Şu häzirki wagtda bolsa bile işleşýäs. Okuwçylaryň ýanyndan birinji günden başlap okuwa salyp, garşylap, soňky günlerinde-de arkaýyn okuwçylar sebäbi okaýan talyplara çenli ofisimize arkaýyn gelip oturyp, ýanynda bolup kömek etýäs. Işiňizde üstünlik arzuw edýän. SC Elite Group gün saýyn ösýär we ösmegini dowam etsin. Saglygyňyz. Biz bolsa indiki sergiler bilen dowam etýäs.